Haýsy dessan? Hatamtaý bolýarmy? Hatamtaýdan aýt. Muhammet Hanafiýany ony agşama çenli gutaryp bolmaz. Bir başlansoň kesmegem kyn bolýar. Diwanalar bar gaty Hä, ol tefsirli nemelermi? Bolýar. Şu 16 ýaşynda Magtymguly şan ýaňky Buhara okuwa baranda, muny ady eşidilip ýörende özi o döwür surat, telewizor bolmansoň tanabilenoklar, ýüzüni, keşbini bilenoklar. Onuň ekzameninden geçirmän muny yzyna ugradypdyrlar-da. Şonda rektory ahun daşaryk çykypdyr welin gapyň agzynda ýazyp gidipdir-de, galam alyp namany gönderdigimi bilmezmiň, efsun urup hut-hutny indirdigimi bilmezmiň, arş üstüne galdyryp mündürdigimi bilmezmiň, dört gije üç gün aglap diýdirdigimi bilmezmiň, eşek münüp Isa dek ýeldirdigimi bilmezmiň? Magtymguly sözleýir, Dokuz pelek zöhresi, ýedi ýyldyz gardaşy, Aýyň-Günüň parasy, nury didäm ýagtysy, ak gözümiň garasy, agy zemzem çeşmesi, Safa-Merwe arasy, Süleýman dek ähtimi syndyrdygym bilmezmiň diýip, rektoryň işiginiň agzynda ýazyp gidip galypdyr, gaýdypdyr-da, oho. Aldylar öýtdemmiçe. Şu gür talp bolýar welin ana biri aýalyny aldy diýýän da neme nobat bolýar neme. Aý biri aldy. Diýilmedi ma diýip aldy öýtýän biri diýen. Onuň ýaňky Goşgyny okap Magtymguly diýen setiri yzynda ady bar-da. Muny görüpdir-de Mahun, Ýetiň yzyndan Magtymguly gelip gidipdiris, biz tanamandyrys diýip sopylaryny ylgadypdyr-da. Şonda bäri çöli aşanda, çöle ýetiberende yzyndan ýeňsesinden tutup, Sen bärik gaýtmaly diýip yza öwrüpdir-de Magtymgulyny, Sen bezegzamy geç okuwa diýip salypdyrlar-da. Şonda şul sözlerini ýazyp gaýdan eken, men muny çoh derde goýan ýaryma geçiräýdim, men şeýleräk. Galam alyp namany gönderdigim bilmezmiň, Efsun urup hüt-hütni indirdigim bilmezmiň, Arş üstüne galdyryp mündürdigim bilmezmiň, Dört gije üç gün aglap dyndyrdygym bilmezmiň, Eşek münüp Isa dek ýeldirdigim bilmezmiň. Mejnun kimin sährada aglap-aglap gezdim, Gözüm ýaşyn monjuk dek düzüm-düzüm düzdüm. Warka kimin Gülşatdan ölüp umyt üzdüm, Yşk ody gaýnap syzyp, gaýnap-gaýnap gyzdym. Şibli kimin bir dagy ýandyrdygym bilmezdim. Hüt-hüt kimin pereňden çynma-çyna bardym, Bag içinde bylkysyň saçyn açyp gördüm. Süleýmanyň tagtyndan sözläp habar berdim, Guş gonsun diýip başyma bilbil heňin gurdum. Çarşenbe gün çäş wagty gondurdym bilbil. Suragynyň arkasynda Mejnun gurdy jadyny, Bissimilla diýip başlady, çagyrdy ol ussadyny. Hakdan gaýry hiç kimse eşitmedi dadyny, 40 aşyk şugla guryp ýandyrdy ol oduny, Göz ýaşymdan suw alyp söndürdigim bilmezdim. Magtymguly sözleýär, Dokuz pelek zöhresi, Ýedi ýyldyz gardaşy, Aýyň Günüň parasy. Nury didäm ýagtysy, Ak gözümiň garasy, Aby zemzem çeşmesi, Safa Merwe arasy. Süleýman dek ähdimi syndyrdyň bilmezdim. Şu soňky kupletinde ýatlanda Magtymguly şan ýaňky Süleýman alaýhyssalamy guşlar tagtyny ýokaryk göterip üstüne saýa bolup, hawa, dünýäniň üstünde aýlap gezip ýörler, her şäheriň üstünden şaglap geçip barýar. Şonda hüt-hüt Hytaýyň üstünden, Çyn-Maçynyň üstünden geçip barýarka, Bir gyzyldan owadan şäher, gümmezleri gyzyldan şäheri görüp, geçip durup bilmedi diýýär. Şonda şaglap gökden ýere indi welin, ýekeje ýerine bir gün düşdi diýýär Süleýman pygamberiň. Bir budunyň azajyk ýerine gün düşüpdir welin, saýa bolup barýan-da. Biriň-ä ýok diýip, ýokaryk seredipdir welin, Hüt-hüt ýok-da, hüwi. Barypdyr, soň sorapdyr, Sen näme soňky döwür ýaman dargadyň diýipdir. Neme men, sen ýok bolduň-la diýse, wah diýipdir, şeýle bir gyzyldan owadan şäher gördüm meniň, geçip durubilmedim diýipdir. Şaglap indim meniň, Bylkys diýip bir owadan aýal patyşasy bar eken şol Hytaýyň diýýär. Bylkys patyşa. Şony Boý täret, gusul öňündäki basseýnde, köşgüniň öňünde bir suw basseýni bar eken. Şonda gusul alyp durka, saçy bilen daş-töweregini örtüpdir diýýär. Şonda saçyny açyp gördügim diýýär. Hut-hut men pereňden çynma-çyna bardygym, bag içinde Bylkysyň saçyny açyp gördügim. Içine girdim, şeýle bir owadan päkä zat eken diýýär. Ak tenli bir owadan zenan. Muny görmezden aşyk edipdir-de Süleýmana. Bak, on ýaly bolsa diýipdir, bar meň diýipdir, sawçy boldam, hatymy eltip ber namamy diýip, geçiderä hat ýazyp, goluny çekip, möhürini, peçadyny basyp, bar ugra diýipdir, eltip ber şuny. Sawçy edip ugratýar-da hüwini. Magtymguly şany ýatlaýandyr, o Içinde diýen goşgusynda, ýaňky, Anka aýdar ýolçy men, I, hüt-hüt aýdar ilçi men, Süleýmana sawçy men, ýalan jahan içinde diýip. Şonda barypdyr-da bir hat eltip beripdir, akyldarlara aýdypdyr, Muny synagdan geçireliň diýipdir. Hatda şeýle ýazypdyr, Men ýeriň, gögüň, ýele, suwa, ol janly jynlara, ynsanyýete, haýwanata hemmesine hökümini ýöredibilýän, ol janly zatlar aňyrda dursun, jansyz zatlara, daga, düze, ýele, suwa hökümimi ýöredibilýän pygamber Süleýman hem patyşa men, senem maňa boýun bolyp çyk gelaý diýip ýazypdyr-da. Onda akyldarlar aýdypdyr, muny synagdan geçirmek gerek diýipdir-de. Hakyky pygamber boljak bolsa, mugjyza görkezmeli. Görkezmese-de diýipdir, ol bilmeli bolmasa zatlary ugratsak diýipdir-de. Şu 40 sany oglana gyz eşigini geýindirip, gyz kimhal lybaslaryny geýindirip ugradyly. Eger-de şuň gyzdygy, oglandygyny bilse, gyz geýimli barsa, onda pygamberdir diýýär. Yzyny ýanyndanam ýene 40 sany gyzy Oglan erkek erk lybaslaryny geýindirip ugradyly. Munuňam gyzdygyny bilse, onda hakyky pygamberdigini bileris diýipdi. Bir sandygam yzyndanam bir lagyl-juwahyr, göwher, zümerret, brilliantlar ugradalyň, agzynam açylmaz ýaly gowy mumlap, kileýläp diýipdir. Hawa, ugradalyň diýipdir-de. Şuny açybilse, zady alsa onda patyşadyr. Eger zady garyplara paýla diýse, onda pygamberdir diýipdi. Şu synagdan geçireliň diýip, hersiniň ýanyna-da bir sany ilçi goşýar-da. Şonda hüt-hüt giden ýalak edip bagyň içinde bularyň bu sözlerini, syrlaryny diňläp duran-da, Baraga-da Süleýmana ýamanlaýar, aýdýar-da. Ýok. Aýdyp berýär, indi Süleýman patyşa habarly otyr, bu aňyrdan bilýär-dä indi nämeler boljagyny. 40 sany erkekler gyz eşiginde geýinip gelýär, aý, bular diýipdir, Özleri ýüzi aýdyp dur, erkek oglanlar, munuň erkekleň jaýyna salgy diýipdir. Onda birki sany ilçi aýtdy, bil dogmuna diýipdi. Yz ýanyndanam 40 sany gyzlar gelýär, erkek eşiginde diýip. Aý, bularam gyzlar-a ýüzi aýdyp dur-a nazanin. Bulary diýipdir, aýallaň jaýyna salgy diýipdir. Aý, munam bildi-ow, pygamberdir-aý bu diýipdi. Akyldarlar öz aralarynda, ilçiler. Yzyndanam bir sandyk. Lagyl, juwahyr, göwher, zümerreti getirip öňlerinde goýup, Şulam patyşamyz Bylkysdan size sowgatdyr diýip diýýär. Şonda at garynja höküm etdi diýýär. Ana şu eden kömekleri üçin, pygambere eden hyzmatlary üçin at garynja-da şol jennete girýän haýwanlaryň biri şol. Hawa. Sekiz haýwan köp rowaýatlarda onuň neme onum diýip aýdýarlar. Dokuz, sekiz haýwan jennete girýär, beýlekilere ahyret ýok-da, beýleki haýwanatlar torpaga dönüp gidýär-de. A ynsanyýetiňki ýaly ahyret ýok olara. Onsoň ýaňky at garynja gybyrdy diýip, açar sokulýan mumlaryny, kileýlerini aýyrypdyr-da. Ondan gylyjy sokan adam şarpa açypdyr welin, Sandygyň agzy atylyp gitdi diýýär, maňlaýynyň ýanyndan bir sandyk lagyl-juwahyr atylyp çykdy diýýär-de. Aý, meň göwnümden turjak bolup byjagaz gyzyly ugradypdyr. Ol Bylkys, meň dünýä ýüzüniň gyzyllary elimde diýipdir. Baryň, bu zady başyma ýapaýyn, garyp-gasarlara paýlaň bulary diýipdir. Bu habarly-da indi. Aý, munam bildi-ow diýipdir. Bulam almady zady, hakyky pygamberdir, senem boýun bolyp çyk baraýsana diýipdi, akyldarlar jemlenişip maslahat salsa ýok diýdi, Bylkys, menem bir şert goýjak Süleýmana diýipdir-de. Näme şert? Men saňa şertim bar diýdi, näme şertiň bolsa aljak diýipdir-de, seni alsam bolýa edeýin diýipdir. Näme şertiň bolsa, bolýa diýipdir. Onda meňňem tagtym seňki ýalak asmanda uçup gezsin diýipdir-de. Şeýle şert goýupdyr Bylkys. Guşlara şu zat edip uçuryň diýipdir-de nemäni, tagtyny alyp uçuň diýipdir-de. Aý, ol guşlaram nä guş bolanda olaryňam hojalyk aladalary ýetig-ä, bir gün aýlapdyr, iki gün aýlapdyr. Bizem malymyz, halymyz çolaşan bolmasyn. Bir çagalar narawlan bolmasyn, öýe bir baryp geleli diýipdir-de. Beýleki zalýotçik guşlar bar, şolara aýt diýipdir. A kimlerdir ol diýse diýýär, Baýguş dagy gelenok diýipdir. Baýguş gije işleýär-de, gündiz ýatyr ol. Harabaçylyga ýene-de şu hüt-hütire iberýär-de, şu hyzmatda-da. Bar diýipdir, baýguş alyp gel harabaçylykdan. Weýranhanasyna barypdyr, bagyň daşyndan gygyrypdyr-da, Öý, baýguş, çyk, seni patyşamyz soraýar diýse, Men ýaramok, men asmalyp ýatyryn diýipdir. Özüňem bilýäň gündiz ýatyryn men gije çykýana hüw diýipdir welin, aý meňe bir ýüzüňi bir görkez delillik bolar ýaly bolmasa ýüzbe-ýüz gepleşmänsiň diýip patyşamyza aýandyr ol diýip pygamberdir ol çünki. Aý görseň meň ýüzümi nä diýip görkezipdir welin tiz-da hüt-hüt şarpa tutan adam Süleýmanyň ýanyna tutup getiripdir-de. Sen näme soňky döwür köp biljek bolýaňmy, ýaman dagadyň diýipdir welin, aý köp bilmän patyşa göreňokmy kelle göwreden ulag diýipdir. Ýöne ýere bu kelläni göterip ýöremizok diýip kelle aýlanyp dur-da baýguşyňky. Gözlerem peträp bäş köpük ýaly bir göreňokmy diýipdir gözlerem diýipdir uzak görgüjim uzak diýipdir-de. Hany onýaly köp bilýän bolsaň saňa üç soragym bar diýipdir. Şony aýt. Dünýede akylly känmi akmak kän? Hä, onuň ikinji dünýede öli känmi, diri kän, üçünji bolan dünýede heleý känmi, erkek kän diýipdir. Patyşam akmaga doga akmak, ony akylly zat ömür etmez ol. Ol bir dälä daşynda, otuň daşynda, bedäň daşynda aty taýagy Çapyk oýnap ýör diýýä-de, bir uly adam o däli. Şondan galypdyr-da. Äý, şu bedäni bir ýere oba gitjek bolupdyr, şu bedäni otlaýma diýdi. Onuň ýadyna düşenok, gowy ýatlatdyň ogşuny diýip-de, gidensoňlar otlaýar diýýä-de. Şon ýaly ömrüne akylly zat etmez diýipdir-de. Ol akmak, doga akmak. Akylly adam pygamberden özgeleri diýipdir, pygamberlerden özgeleri hökman ömründe akylly adamam bolsa, Bir gezek, iki gezek ýalňyşlyk eder, akmaklyk eder-de, akmaklaryň sanyna geçip, akmaklar köp bolyp oturyberer patyşam diýipdir. Dünýede öli kän, çünki bizden öňki näçe ölen ata-babalarymyz bar, bizdenem ölüp gitmeli şolaryň sanynda diýipdir. Şonuň üçin dünýede öli kän. Dünýede diýipdir, heleý kändir diýipdir. Sebäbi diýipdir, erkek adam O heleý-ä doga heleý. Erkek adam ömründe bir gezek, iki gezek heleýiniň gepine gider. Ol dagda ýaşap ýören men-men diýen adamlaram şolam aýal küýsär-de, näme şertiň bolsa etjek diýerden heleýiň sanyna geçip, heleý köp bolup oturyberer. Şo wagt aýt, ýüzüne aýlap aýtdygy şol Süleýmanyň, Sen Bylkysyň gepine gidip duň, men şöýdüp kösäp diýipdir-de. Tagtyny uçurjak bolup diýipdir-de. Ýaltanýar-da uçurman. Alman, alyp uçmana. Aý, şo wagt aldy diýýär kellesi. Aý, tagtam ursun, özem ursun, goýberiň-eý! diýip, şo wagt ähtini syndyrýar-da. Süleýman dek, Süleýman dek ähtimi syndyrdygym bilmezmiň diýip, iň soňky setirinde-de şony ýatlap geçýär Magtymguly işan. Görýäňmi, bir ýekeje setir onuň bir gijelik gürrüň da. Şuny ýaly gürrüňli nemelermi, goşgularmy Magtymguly işan.